Salam dostlar, men Migraf. Men bu videoda size häzirki wagt içinde çıkan iň türkmen raplaryň kiçirak sanyny taýýarladym. Video başlamak üçin belläp geçeň, bu videoň dowamy bolar. Sizem videony doly görüň we indik sanyna haýsy raplaryň bolmagyny isleseňiz tesbirlerde ýazyň. Okay, men rapper aşık, men rapper aşık, men rapper aşık, men rapper aşık, çenden aşık, rapper aşık. Eger bu sanylda rapper aşyga yer vermesek uly aýyp bolardy. Käbir adamlaryň pikirine görä şeýle güýçli rapperlaryň biri aýdan aýdym Xafkow bolmaly. Xafkow bolup bilerdimi? Elbetde bolup bilerdi. Ýöne bulan adet, Saik däli, Dizet, Avcıday, Iska, Yuska, Soprano, Marakana we Bazikar ispitaryň sadyna türkmen rapynyň gymyny ýazdylar. Rap aşyk bir döwrüň başlanýaçydyr. Ol türkmen rapda dis döwrüniň dol dynan, ähli söwüşlerine ýaraşan türkmen rapdaky agdybirlik döwrüniň bir başlanýaçydyr. Hatda men bu bölümiň indik sanlarynyň introsyna rap aşyk oýmak gerekýän. Muma, rap aşyk türkmen rapyň fenasy. Men rapper aşık, men rapper aşık, men rapper aşık, men rapper aşık, çenden aşık, rapper aşık. Arakdanam haram yetimin hakkı. İyen içen biçen alan vuran yıkan diken salan soğan kovan depen sakan gülen bakan yıkan kakan gövni döven hakkını yakan doymarda düşer kapı. Bu sanawdaky ýeke klip rap Emin Rasen hem türkmenlerde meşhur eden we açyk ara häzirki wagt içinde çıkaran iň aýdymlaryň biri bolan Oglum. Emin bu aýdymy ogluна bagşlap ýadypdyr. Aýdym ören manyly. Emin bu aýdymy ogluna bagşlap ýadan bolsa, ähli türkmen ýaşlary hökman bu aýdymy dinlemeli we aýdymdaky öwüt nesihatlara gulak asmalylar. Muman Emin Rasen Oglum iň türkmen rap aýdymlarynyň biridir. Eşekden bolma düşüm tamalı, yakar zanı kızıl közü hamalı, dil yarası kuturmazdı azarı, ala zazal şonda ölüm mazalı. Eğri bolup gidiversin tawsiýa, arzuwymyň gutarana soňsuzlar, beterinden saklasın duşaly gowsyny, bolýaly diýip ýaşanyňdan gowsiýa, Allah dilegi beladan bizi sowsunlar. Düşemez ýaly taňsyna, alla dolaryň ýyly diňe howsala, başga dünýäge däýer, mundan howsala. Saik däliniň biziň 2020-nji ýylda beren sowat diýsek bolýar bu aýdym üçin. Ve bolýaly aýdymy 2020-nji ýylyň sanyja wagt galanyna bize hödürlenipdi. Ve çıka-çıkman ähli dinleýijileň söýgüsini kazandy. Iň pikirimçe ähli adamlaryň durmuşyna iň az bir gezek bolýaly aýdymyny dinlemeli. Sebäbi bunyň özü gysgaça durmuşyň beýany. Saik bu aýdymda adamyň öz ýaşaýyşynyň dowamyna başdan geçirip biljek kynçylyklaryny, adamlaryň nähil ikiyüzlüdigini, kynuna düşden hiç kimi ýanyna tapmajagyny, ähli gapy, ähli ýoluň pula çykýanyny öz başdan geçirmeleri görnüşini dinleýjä beýan etýär. We Saik däli bolýaly türkmen rapdaky iň aýdymlaryň biri bolup durýar. Benim mervetleşip bir gowlaşan bolýar. Däl eýri bolup gidiversin tawsiýa, arzuwymyň gutarana soňsuzlar, beterinden saklasyn duşaly gowsyny, bolýaly diýip ýaşanyňdan gowsiýa, Allah dilegi beladan bizi sowsunlar. Düşemez ýaly taňsyna, alla dolaryň ýyly diňe howsala, başga dünýäge däýer, mundan howsala. Son gözlemi doňa sebäp ýene-de kinonda ýaly. Başgana sanaýa bally. Gözlerde jajak duýaly. Uluklar ýene-de gally. Tolkunlar gitmejek häli. Hiççan gitmejek ýaly. Ýaşaňy 25 ýaly. Öwürdük alady ýaly. Oýny geldik biz balada ýaly. Gynemy halatda häli. Aýdymyň balota ýaly. İçini çeke bulutlar maw. Soňky wagtlarda garaşylmadyk şekilde adatdan daşar ýagdaýda gowy çykan seýrek raplaryň biri 25 ýaly. Avcıday we Saik däliniň gatnaşmagyny emele gelir. Bu rap 2019-njy ýylda iň köp dinlenen rap adyna münasip boldy. Bilşimiz ýaly Avcıdaýdan esliçe wagt täzirlikler gelmänini. Beýleki bir tarapdan Saik däli hem onçakly köp aýdym çıkaran okdy. Iki rapperyň hem muşdokary olardan geljek täzirlige garaşýardy. Gelen täzirlik hem şeýle ýokary hilli bolanyny üçin halany dinlendi. Ve köp adamın pikirine göre 25 ýaly Saik däliniň Mençira aýdymyndan soň çykan iň türkmen rap bolup durýar. Mençira
Gelçi kali barbara nomerim tanlara Yüreğim bardıra Maşinimi gibi çaykan ya kıybyali filmüre Yo geple yang mına madırım Çek yang bitin nazına mödüme günniz molla geceler yollakillere salam All stars Derdi tolkunlu bosslar Adresi bilyen aydu oturacak delbil Krasnovod'dan Flown sen üçün 5 milyon Krasnovegas men üçün Babylon rap ulukan bir vulkan Yalı basıp alı hamanı Türkmen başı pan All stars Derdi tolkunlu bosslar Adresi bilyen aydu oturacak delbil Krasnovod'dan Bu rap barada üç köşk aydır zat yok. Aydımın adi ehli zat aytyan. All Stars. Bu rap altı dahi Gödök, Aragon, Taha, Makro, Biggie, Wizzy ve Mansi'nin katmışmanına emele gelen Long Mix Trap'tır. All Stars ve hakiki çıkmalı altından bir ad giş çıktı. Ve o aydımın üstünde işlenene kâvır meseleler yüze çıktı. Aydım şovara All Stars kili bilen bile hüdürlenmeliler. Hatta olur kiliye hem düşüptüler. Yöne yine montajda kâvır meseleler yüze çıkmalı sebepli koyuvatın edildi. Şeylik bilen yine bir videonun sonuna geldik. Eger videonu halan morsanız like koymagy, indiki videolardan habardar olmak üçün kanalyma abone olmagy ve öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy unutmaň. Men Vigraf. Indiki videomda görüşýänçek. Hoş, sağ olun.